Так. Demek birinci негиз taşı salıngan 1980 yılda menä bu mektep bu menä bu resimdeki görünüş 1928 yılda tüzülgen mektepnin görünüşü. Menä bu alda yaptan görünüş anı, bunысы arka yaptan görünüşü. Bunысы eğitim mektepnin birinci okutuşçular mektepnin menä bular. Hem menä hazırki bugün kinde biz basıp turgan zdание 1976 yılda, 1974 yılda oku 74-75 oku yılında kirdiler. Menä ol mektep. Menä mısır bugün bizning mektebi. Yani menä Batullah menä bizning mektepte çıgarılış neleri bizning. Menä munda menä müderris ol. Menä 64-65 yıllarda menä Galamuddinov müderris Zafarovich. Neler ol Batullahlar alar irterek 4-nji çıgarılıştıralar. Menä Qoya menä Batullin 54-55 yıllar men tuğan yılgana men 55 yıl özüm. Sinalar men mektepte işlegen netken yıllarım bilmem. Şuшы mektepte okuganym bilen menä Dunayev 55-56 yılda Nikolay Ivanovich menä ol tege Batullah menä soňgy uzgan ýylgyna gaýtmady gaýta mektepge kile, okuwçylar bilen çyraşabys, süýleşäbis. Studentlar ziýa başlagaç, abiturientlar menä eýteler menä bu neler. Batullah'nın da etkeni var. 25 kişi gruppa Kazandan jibereler Meskewge. Menä 500 kişi edi. Şundan bizning mektepten menä şu konkursyny ötüp Şipkin teatr училищесine gitkenler Batullah, Dunayev, Dağbre var al bizning Hamza Arslанов degen. Şakmaynyky menä işew şuшы mektepten men şok gattym. Ular menä Sovet çygynda müderrisler Batullahlar alar bek özünçelik düşüp, alar bek boş yemediler alar jalagaýana bilmediler alar bir garur bitnik kişiler alar. Men özüm menä müderrisni mektep ýyllaryndan hatırlayım. Biz başlangıç klasta okuganda o ýogary klas okuwçysy idi. Her gazete sayın balalar gazetesi, her Yalkın jurnalında, her sonunda müderrisning şeýirleri basylady. Menä ol şeýirler, menä ýyp bargan anyň neleri, biz bekin tedriginde okutuşy kirebe tedrigi başlangaç klasta, menä balalar gördüňizmi? Müderris agyýygyznyň tagy şeýirleri basylgan, ýeşlenşimi inde, bizde gitdiňde klas bilen ýaraşabys, biz kimden kim, daway bizde şeýirler ýazabys. Ýazady Aytıp ketedir iyinde bir tün içinde men 7'ni yazam bugün, men 10'nu yazam. Şehirler, defterler, oksi defterler tuladır ya. Alıp geleriz, müderris menä kurs awuldan düşedir yol. Teginde mektep karşında müderrisning düşkenin kütüp turabız indi. Müderris abiga şehirlerini körsetip, menä eýbetmi, ýokma, ona berige şirat turadyr indi. Bütünübüznikinde tögül aladır indi, şonday bir matuk sözler bilen näkiri buradyr indi. Apayım üstke şerek nitersin, ne falan jirerini yirek, tege bir näsede ýok diýip şonday kiskin alay bizning köňülüne düşürmeýdir indi. Menä şu kadar şok gatasyň menä mektepde okuw ýyllarynda şonday tiren işdelip bilen okuwçy sınakda tögül, onu birinçi şeýle enisine bagaşlap ýazylgan birinçi şeýirler. Onu bir menä menä bu mektep ýyllarynda menä bizning okugan ýyllarynda resim alyp menä müderris dokumentle oturan. Tabiği seletde bolgandyr indi. Anlara tege mektepte, elbette mektepnin roli zor. İskitkeç şunday okutuşlar kolektivi, köre bilgenler alardyň talantyn üstüre bilgenler diýip oýlaýyn. Ýöneliş bere bilgenler.